Türkmenistanda saklanyan ısyk howada avtomobil ýollar sandan çykýar, asfalt erep ýollarda çukurlar emele geler we ýol hadisalarynyň köpelmegine sebäp bolýar. Azatlyň habarçysy Mary welaýatyndaky ýagdaý barada şeýle habar berýär. Asfaltlar erep ýollar joýu bolýar. Täze düşülen gara ýollar erep köp ýeri çöküpdir. Awariýa hem köp bolýar. Täze düşülen gara ýollardan ýürer ýaly däl. Martejin ağırlığındaky avtoban joýa çekilen ýaly bolupdyr. Ol gara ýoly täzeden bejermeli. Dip habarçymyz 30-njy ýunda aýtdy. Soň günlerde howanyň temperaturasy 50 gradusa çenli gyzýar. Gyzgyn howada ýolda awtologlaryň hem gaýnap hatardan çykýanlygyny habarçy belliýär. Awtologlar bir ýerde täňinip asalym dursa, tekerleri asfalty çümýär. Destine uğramasaň, awtologyň gara ýoluň eren asfaltyna çümmek howpy döreýär. Dip habarçymyz ýagdaýy suratlandyrýar. Vilayet merkezinden köp ýylatly tejene barýan uly ýoldan ýük uloglary hem köp gatnaýar. Ýük uloglarynyň gatnan ýollaryndan yeňil awtologlara hereket etmek kyn bolýar. Yük awtologlarynyň ýören ýollaryndan kiçi awtologlar asla ýörep bilmeýär. Köp kiçi awtologlaryň sürüjüleri uly ýük awtologlarynyň gatnan ýerlerine düşüp uloglaryň asaklary ýola degýär. Karter zaýalanýar. Benzin baklary deşilip hatardan çykýar. Ýoluň urnuny bozulup duran awtologlar köp duş gelýär. Dip maraly ulog sürüjüsi gurrun berdi. Şeýle de sürüjüler şu günler awtologlaryň yssyda köp sandan çykýanlygyny, hereket edeji parçalaryň alümini bölekleriniň gyşaryp ulogyň hatardan çykmagyna sebäp bolýanlygyny aýdýarlar. Şu günler ustahanalara ýüz tutýan ulog sürüjüleri hem köpelipdir. Ustahanalaryň gapysynda duran awtologlar kän duş gelýär. Dip habar saýdar. Azatlyk bilen gürleşen sürüjüleriň sözlerine görä ýoldan ören teresaply sürmeli bolýar. Yerli ýollaryň ýagdaýyndan bihabar sürüjüleriň arasynda hadisalara uçraýan halatlar köp bolýar. Bu ýagdaý welaýatyň beýleki ýerlerine hem degişli. Yerli ýylat ýollaryň hiliniň pesdigini hatda welaýatyň uly gara ýollarynyň ýagdaýynyň hem erbetdigini aýdýar. Käbir ýerlerde ýollar ýyllar boýy bejerilmeýän bolsa, başga ýerlerde ýaňy ýakynda bejerilen ýollar tiz sandan çykýar. Welaýat häkimetleri ýollaryň ýagdaýyna köplenç ýurt ýol başçylarynyň welaýatlary edýän saparlarynyň öň ýany üns berilýär. Şonda gysgaly bejerilýän ýollar soň tiz sandan çykýar. Azatlyň mardaky habarçysy soň günlerde welaýatda birnäçe ýol helakçylygynyň bolanlygyny, Marynyň Bayramaly şaý ýolunyň ugrunda zähmet geňeşliginden 3 ajy stansiýasyna çenli soň günlerde birnäçe awtolog çaknaşyp içindäki adamlaryň tenşiketini alyp Bayramaly etrap hastahanasyna düşenligini 30-njy ýylda gurrun berdi. Mundan bir gün odal ýüze çykan bir hadisa Mardan Aşgabatda barýan ýoluň ugrunda ýerleşýän Altynasyr täze bazara goly ýerde bolupdyr. Yol gaty yaramaz. 7 adamlyk Siena awtology çarkandaky ýol zerarly ýük ulogyny degip ýoldan çykdy. Onuň içindäki söwdegärlere şikes ýetmedi. Emma awtolog zaýalandy. İçindäki adamlar çärjüň bazaryna barýardy. Dip ýagdaýa şaýat bolanlaryň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýollaryň çukanakly bolmagynyň ýol helakçylygyna sebäp bolýan halatlary barada Azatlyň habarçylary öňem ençime gezek gurrun beripdi. Maýyň aýagynda da şowda ziyaratçylar alyp barýan kerwen helakçylyga uçurapdy. 26-njy maýda gaz üçinçilik edaralarynyň işgärlerini sebätiň iri ýadygärlikler toplumuna ziyarat alyp barýan bir minibus da şow könörgen çykara ýolunyň ugrunda Boldumsaz etrabynyň Aşgabatdaýhan birleşiginiň golaýynda ýol helakçylygyna uçurapdy. Şonda 15 adam helak bolup, birnäçe adam yaralanypdy. Wagtynda bejerilmedik ýollar tiz kömek awtologlarynyň işini hem kynlaşdyrýar. Mundan öň Azatlyk bilen gürleşen marly tiz kömek uloglarynyň sürüjüleri ýollaryň erbetligi zerarly tiz sürüp bolmaýanlygyny, uloglaryň sandan çykýanlygyny we şu sebäpden hastalara wagtynda kömege ýetişip bolmaýanlygyny gurrun beripdi.